Hemmäňize salam dostlar. Ýedinji dersimizde hemmäňizi hoş gördük. Bu günki dersimizde täze proje görkezjek. Hemen başlalyň. Projemiziň adyny tekst ady üýtgetmek diýen arasyna boşluk goýmaýas diýipdik. Tekst aşakdan çyzyk goýdum. Tekst Bu günki size görkezjek zadym bir sany tekstiň ýazgysynyň fontlaryny üýtgetmek. Şuň ýaly tekst labelini aldyk, goýduk. Indi bloklaryny üýtgedýäs. Başda üýtgetmeli ýerimiz bar nastroýkasynda, Properties bölüminde. Şu ýerde HTML format ony tik goýmaly. Sebäbi HTML formatyndaky kodlary ýazýas. Ony üýtgetmek üçin. Başda etmek isleýän zadym, meselem, tekst ekrany açan wagtymyzda eýýäm şu tekstler üýtgän bir şekilde gelmesini isleýän. Oň üçin when screen bir initialize, ýagny haçanda ekran bir başlan wagtynda şuny etsin, do şuny etsin. Label birdäki ýazgylary üýtgetsin. Oň üçin set label bir text diýen zady tapmaly şordan kod tapmaly biz. Set label bir text to bärden tekst alýas, ýagny boş tekst ýazýas we oň kodlaryny şuň içine ýazýas. Hany onda ýazaly. Başda tekstimizi ýazýan. Dogry. Meselem, nädip ýazjagymy aýdaýyn. Tekstimiziň ýazgy görnüşini üýtgetmek üçin HTML kodlaryny ulanýarys diýip ýazjak şu wagt. Soň oň ýazgylaryny üýtgetjek bolýan. Bärde türkmençe harplary ulanyp bilýäris. Nämesi ýok, problemasy ýok. Tekstimiziň ýazgy görnüşini üýtgetmek üçin HTML kodlaryny Indi, meselem, başdaky tekstimiziň diýen sözi uly ulurak edip ýazdyrarys. Onuň üçin big koduny ulanýarys. HTML kodlaryny bilsek has aňsat dersi. Big. Indi ony ýapýas. Arada bir boşluk goýup ýapýas. Slash big ýapýas. Ýazgy görnüşini diýenimizde galyň edip ýazdyraly B diýip ýazdyraly. B ýapdyk. Ýazgy görnüşiniň yzyndan bir sany boşluk goýdukda şunuň ýaly. Üýtgetmek diýen sözümizi hem kiçi edip ýazdyralý. Small bolsun şu. Üýtgetmek slash Şu ýerde HTML kodlaryny hem reňkli edip ýazdyraly. Oň üçin kiçi kiçidir font color arasynda boşluk bar font color deňdir goýýas. Meselem näme kod ýazjak bolsaňyz şony ýazýaňyz. Men bärde blue diýip ýazjak gök reňk bolmasyn isleýän. Indem ýapýas. HTML kodlaryny yzyndan font bilen ýapýas. Görşüňiz ýaly font bilen ýapdym. Indi emulator bilen işledip görýäs muny. Reset connection etdim. Yzyndan emulator. Biraz garaşýas. Görşüňiz ýaly, ekranymyz açylan wagtynda eýýäm tekstlerimiziň ýazgy fontlary üýtgeşik şekilde geldi. Indi bärde-de bir boş sahypa bolup durmasyn, munuň arkasyny arkasyna bir prosta bir reňk bereli. Onuň üçin şu ýere gelýäs, dizaýn bölümine, bloklardadyk ýaňy, dizaýn bölümine geldik. Arkasyna reňkini üýtgetmek üçin şu ýerden screen bire basdyk. Ondan soň background colordan gelýäs. Reňk saýlaýas şondan bir pink edeli. Indi emulatordan göreli görşümiz ýaly üýtgedi ine. Indi ýene bir görkezjek zadym şu ýerde muny indi kompýuterimizde sahranit edip goýaly şu projeni. Soňam ulanar ýaly. Oň üçin projekte geldik. Export selected project AIA formatynda sahranit edýäs. Şu ýerde sahranit boldy. Indi şuny men my project'e gelýän, şu ýasan projemi şu ýerden öçürýän. Bärden öçürýän, oň üçin delete project edýän. Tamam. Projem öçdi şu ýerden. Indi täze proje açan wagtym start new project şu ýerde zatlar Okey. Project import project AIA from my computer. Ýagny men kompýuterimden bir sany AIA formatyndaky projeni çagyr diýmek. Ýagny ýaňky projemi men şu ýere çagyrjak indi. Ýaňy sahraýynyp bolan ýeri şu ýerde. Tekst ady üýtgetmek projem aç diýen geldi. OK diýen. Görşüňiz ýaly ýaňky projem geldi. Ýagny şu wagt men kompýutere projemi sahran etmäni we ony çagyrmagy görkezdim. Diňläniňiz üçin sag boluň indiki wideomyzda görüşýänçäk.